hiç haçan qaytarılmajak ýalňyşlyk bolan batmy? Game bilen bağlanışyk dämi? Tapal diyor. Tak, stop, dur. Спокойся. Gözüm benim kat Kemal kanat geldi. adına düştük ya şu an. Kanat gatı işte hayfi ne deyin. Salam qadarly dinleyijiler. Şoň biz kiçirajyk gepleşigimizde game development, game industry barada görüňeler. Ýa-ki oýunlar nädip ýatalýa, olar nädip programmirlenýä. Bizim mihmanymız Ihlas Kerimov, разработчик, menedjer özi barada tanıştyraryr. Şol tema barada size gyzykly zatlar aýdyp berer. Şoň üçin tomaşa ederiň. Men Ihlas Kerimov 4 ýyl bäri game developmentyň içinde Türkmenistanda. Game development'tan başladım başında. Şu an esasy vizual efektleri, oyunlaky feedback'lara, juice'ine ve esas management tarafına seyretken. Bana qarandan Muhammed Mehmet Oruk verse şuna cevap veren. Boldy başçyny. Oyunlar näme dilde ýatýar? Oyunu biz başlamazdan Unity'de ýazyp oturýan. Başlam C#'da hava engine Unity. O. Dilem C#'da başgasyny hiçbir barlamadym onda. Unity prosta engine bolýar. Şo diwjogyň üstünde C# bir zat. Ha. Nädip işleýär şo oyun ýasalmak, şey fizika näme? Man şo dizayn edip goşulýar. Oyun nädip ýasalýar prosesyny kiçirajyk bytgaça aýdyp bilersiňmi? Evet, Unity'de Unity'nin developerları sağolsun hemme zat pikirlemdiler. Yani fizika bolsun ya başga lay sistemi ol hemmesinin diňe sanlaryny berip bilseň dogruja hemme zat saňa derek etip berýär. Diňe ýazjak oyunuňy şoňa görä kodlasaň boldy. Galan hemme zat Unity'nin ötüşine ba edil hakyky mirýaly X zat ol zatlaryny mitkötüp bolýar. Meselem yer çekim terrain. Terrain zat markaýyny kılan we gow tarapy ulu ve communist olan için tayin paketlerim gatken. Получается library nähili modelkalar, effektler, hemmesinin может быть даже kodlaryň egzemplary. Hemmesi tap bolýar. Özüňe alyp. Şo tayin komponent bilen alyp bir oyun ýasamak problema däl. Problemadar. Şol ýatap boljak derejä ýeterýärlik näme etmeli? Näme zat öwrenmeli esasy başlanýyş? İngiliz dili esasy gerek bolar. Matematikany maksat öğrendim. Näme üçin matematika? Zatlaryň hemmesi meselem iň 3D World'da, ýa-da 2D 3D tapady ýokly bu oýnada bir zatyň duran ýeri bar. Onuň vektorlarla işlemeli, matematika bilen işlemeli, sinus cosinus bilen işlemeli wagtlary bolýar. Şu zatlar üçin calculation'am ýa-ni objektiň haýy tarasyna ymtylmalygyny edilýär. Hasaplamak üçin düşünipli. Ýa-da ýoklardan bir effekt döretmek üçin meselem sinus cosinus bilen bu bir san bersek -1 bilen 1 arasynda oýnap berýän üçin ikisini belemede tegelip bir zat oynap berýän üçin bize has gowy. Düşünipli. Özüň bir ýatap gören başlangyç demo edip gören oýunlaryň nähilidi? Başda edip gören zat. Iň birinji oýunymy zat etdim. Bir 2D bir tutorial görüpdim. Başda şeýle basic geçdim Unity'nin tutoriallaryny, kısaça Unity'ni öwrenmek üçin öz saýtyň gowsy. Başga zatlara kanser etme. Başlama saat bereme. Soňra seredip bilerler. Yani başta Unity'nin özüne saýt has gowy. Şondaky başlangyç programmy datyny geçýän. Bir iki çöpde de geçip bolýar birazcık bagysy, bazan bagyrsa. No, skорее всего 3D oýunlarda. Ha, şonuň başlangyçyny taýin etýär. Soň 3D çaraja bilýän we 2D-ni barlaýyp 2D bir tutorial gördüm de soň bir kiçik oýun özüm ýasap gördüm. Gördüm da etdim we şonu bir hili içimde zat döredi. Hani edip bilýän ekenim barlak göreýin dowamly etjek ýalyk bir zat gitdi. Da normal. Bir şarykly bir oýun, çepe sağa bökýän. Taşny, menem şonu barlak gördüm, çynmaýsan. Şeýle iki sany bola, top bärik bökýär, bärdenem zatlar spike'lar gelýär. Algoritmyňam saňa bagyraşa spike'a degsen açykmy ýa-da degsen ölýän, aralykda boşluga da etmeli awa. No da, понятно. Ondan zat diýjekdim, ýa-ki Unity bar da aýtdyk. Başga nähili engine'ler wapşa bar? Başga men Godot bilýän, Unreal bilýän. Yani ekjäsinem açyk görmedim gynasakda. Tapady näme? Mysal üçin şoň bilen Unity'ň tapady näme şoda? Näme ýetkä engine'den arasynda? Onu diýim, onu aýtmak üçin barlak görmemek gerek bolan kaýdan, ýa-ni şeýle Unreal has kompýuter oýun zat üçin gerekli kaýdan has ulrak gowy effektler ama ýa-ni bu diýmek Unity spesimek. Unity'de alyp bolýar şoň kıýadatlary. Получается, häzir men Unity'de
mobile mesap bilen, Ha. PC game mesap bolyan, onun multiplatform mümkinçiligi. Olar mesela Unreal'la ýöne etmek üçin gaty optimizatsiýa etmek barsa telefona çek bolsaňyz. Optimizatsiýa nähil mesaj. Meselem göňüş onuň özüniň taýyn gelýän scenasy bilen gursaň, telefonda ul ihtimal doňar. Petraklarda Unity'de şoňa branch flat berýär. Evet, Ýa-ni kompýuter oyun düzjek mi, HDRP mi, URP mi? Yani Universal Render Pipeline renderna adına göre ýetkä. Ya işin türdämi. şu terminleri agry ýatyşdyryp berle goýaryn. Bäli. Düşünmedik sözleriniz aşağıda description'da böyle koyarım pipeline tak dalее class yatıp bera düşünürüm. Game development'ta nähili roller var. Umman bir komandada nähili roller bolup biler. Başta da dediler kiçik teamden başlary, sonra ulu teamden. Düşünme. Sponsorship var diýip ütkoýar. Başta mesela indie'ler var diýler, bir adam var arada. Bir adamyň özü hemme zat etip bilenlerim bar. Indie demek independent. Yani bu komandada bolup bilen eken indie ýa-ni hiç ulu AAA game'lara değişil däl şeklinde komandalara, kampanyalara değişil däl şeklinde bir adam ýa-da bir näçe adamdan dören kiçik komandalar independent özlerini dolandyrýarlar. Onu mesela bir adam döretýän oýnlarym bar. Bir adam özü türdäsini etýär, ýa-ni UI'ni etýär, ýa-da etdirýär bir ýerine tapady ýok, sound'unu etýär, etdirýär. Ýa-ni şeýle kiçik oýnlar ýasaýarlar. Bu şeýle hem gaty köp tutan oýnlar bar. Stardew Valley zat ýaşaýmydyr. Epesli da diýerler. Minecraft'da ýalňyşmasam başda indie game'di. Ýeke adam ýazdy. Bu ýene de ýa-ni teama we teamiň sponsor statusyna bagly näçe adam, näçe köp bolsa şonça işler ýeňilleşýär. Atak şeýle, meselem teamda oyunun ýa-ni tutuş başynda soňraça näme boljagyny planlayan game designer bolmaly hukman. Game designer hawa. Developer bu da sany özüňe bagly. Meselem ulra oyun bolsa kan, bolmasa bir game developer. Yani oyunun janrına bağlı mesela level bağlı level designer da gereken kelçine da yani level'sı olsa ya başka open world olsa olmayan world da yani. Ondan türde modeller var. Bu adam animasiýany ödem edip biler, ýok animator ýaratyna model modelin bir hesap bere bir animasiýasyny etýär. Ondan ýa-ni ýüzündäki knopkalar edýän we UI UX designer, UI-ni etýär. Garda göre. Ondan muzika bolsa has ýene gowy, bolmasa ýene taýynlar ama free'lar ama ýa-ni package'lerden mat bola bilatyr kısaça, onu man teamden da etmän. Project manager da joňarda da bagly. Mesela şu developer gerek, türde modeller, türde da UI UX game designer boly. Game development'ta hyper casual bilen dat bar, fanyata bar. Şu datlar bar diýip bilerdim we tapawdyny. Şu tema girmän gowy, seredin Unity'de başladym başta. Näme üçin? Sebäbi başdaky edilmeli oyundan bilen maksady hyper casualdy. Şoň üçin Unreal'a geçmedim. Saçawa hyper casual näme dat? Telefonda oynamak maksatly, ýagny bir elle beýle kelen goşmançyk ýeňiljek, stres öldürmek üçin oýnalýan oyunlar. O da näme üçin? Meselem adamlar işden soň zat o ýa-da bolýarlar awtobusda zat oýnamaly bolýarlar ýa-da metroda. Razgruska bolýar. Şonda utulma paşty nevazmony ýalrak bir oýunlardy. Hyper casual esasy bir elle oýnalýansky. We o taýda gazançlyň hemmesi diýen ýa reklamadan başda. Soň wagtyň geçme bilen adamlar ýoşuk bilen iços paşada etdi, ýani ösüş boldy, gaty köp. Soň bu ýoşuk bilen hyper casual oýunlar hibrida ugruldy. Hibridleşdi, ýagny reklama az çykýar, ýani imman ýartysy näpörçüsem bar. Ýani oyunyň içine da satyn alyp bilýän, şeýde özüň güýçlendirip oýnap bilýän. Ýeňilletýär oýnadyr güýçlendirýän nokta. Öňküden ýeňilleşdirýär. Meselem bir da etmeli bolsaň skorysyn bir bolsa, reklama görmek arkaly ýa төлeme arkaly hemişelik 2 edip bilýän skorysyn. Meselem sanlyň aýtsam. Reklama. Asan casuallar var. Olar ýa bildiňiz, kyn oýunlar PUBG, Clash of Clans, Clash Royale, LoL. Olar casual. O taýda reklama ýokda diňe inap purchaslar gitýär. Gazanç şekline o tarapyndan arsak. Şu an özüm nähili applicationlar ýasaýar. Indi biz komandamyz bilen Steam oýuna geçdik. We Steam oýuna ders mesip bolsa, ýakynda belki täzelikler bolar. Oýun ýasaýan bolan özüm oýnaýanmy? Başda oýnamakdym. Gyzyk tarapyna aýdym. Başda diýip kaçan? Kiçikam da gatykany oýun oýnamakdym. Yani soňlugdan indi şu wagt trendler ilerlemek üçin okman oýnamaly bolýan da kompýuter oýnamaklary. Meselem dün da oýnap diýdim, 1-2 saatlyk oýun eken. A game about digging hole.
Şonyaly çykdy bir hepdede 250.000 plus da satyldy. Ha, получается sen early release'lary, ýa-ni çykan datlary barlap göni momentde barlajak bolan. Awa näme üçin? Yani bu markety gatar razgrom etdi şonyaly. Kizi oynar çykdy. Birden 250.000 300.000 göni bir hepde satylýar diýmek, paşty million gadan ýalar. Bunun näme tikä diýip oynak görmeli bola. 2 saatlyk da oynar. Şonu. Esa meselem näme köp kişiniň datlaryny gören şol oyunu nädip ýasady. Şol oyunlaryny oynaýan zat etýän. Özüm ýöne dat galamak ýani azartly Dota diýdi zat oyunlary. Hani meni näle strese sokjak da stresten aýyrjak oyunlaryň tarapdary men. Hiç haçan gaýtalamajak ýalňyşlyk barmy? Ýalňyşdym gaýtalamaýan diýip bilen, prosta bilmändirin. Asyl has gowsullaryň bar eken diýänim ba. Şonu geçýän we soň gaýtalamaryn diýip bolan. Ýalňyş her gün çykýar. Başdy. Elini tutup öwretýän ýok. Ýene de görýän, öwrenýän we şeýdip öz ýoluny özüň saýlaýan. Öwrenmeň gow zatyna usul näme? Öwrenmeň gowsuly birini da tutmak has gowy. Mentor tutmak. Mentor tutmak has gowy. Ýani ýankyly learn nokat unity nokat komedil unityde şol masalat berip bilen. Ýene de bir ksan Brackage diýdi ýa-da Sebastian Lagwe diýip berýär. Şolar gatyg. Özüňi motivasiýa saklayan bir sözler barmy? Statalar, mottolar barmy? Men köprençi näme etýän özüme meselem bir zatdan galyp barýan ýalak özüme nuşat etýän, şeýdip özüme motivasiýa etýän. Meselem bugun bir täzede öwrenmedim diýip özüme baýdan günakarlaýan, ertesi has köpräk öwrenjek bolýan. Ýa okajak bolýan köpräk. Statiýan haly köp oyun oynamak, köp edil oyun barada ýazylan kitaplar esasy geçmişini öwrenmek gaty gowdap berýär ýanky. Başda konsol ýigri oyunlar we konsolny oyunu bolýar. Meselem bir küçük konsolny çykarýar, oyunlar ýarşa, urşalar. Mario'lar we beýleki Sony'lar. Kiçik adamlar. Şo kino zady bar, şo kino kitaby zady. Şo öwrenmek hassyny oýtarýar. Şolary bilmeklik zatlyk kitaplar, kinolar. Ýene wagtda gejrak gördüm. Ýani bir başda barsaň has gowdy ýa-da ýa-da dowamly görmek meni peýda etipler. We düýnüm bir video gördüm, meselem täze oyun ýaýany özüň nolan tapmak ýalak bir zat ýokdy. Öňkü boý adamym tapanna remix etýär diýär, bir näçe oyun ýaýan daly. Remix onda munna gören zatlar kinosy, kitaby zady. Şol üçin näçe köp bolmasy, seni başgalardan has tapakly bir zat çykarmaga getirýär. Köpräk okuyan, köpräk kino gören, köpräk hawa. Evet, men bir zat ýadyma düşdi şu wagt. Cover filmde da gamifikasiýa geçirýär. The Black Mirror movie'da, kinoda bir kino çykardylar diýildi. Bandersnatch diýip. Şonu Netflix'in account'una girsen, akazawysa sen ýanky oyun ýalak çöz edip bilýän. Telltale Games var ha, Walking Dead çykaranlar. Şoda sen decision etýän, decision'yna görä indiki boljak zat ütgeýär. Serial. Mesela ssenariy ütgeýär. Bir kino, mesela o kino может быть 6 часов, либо 5 часов. В целом, если эмме ssenariýlar arsan, şoňar uzun kino. Ýöne sen saýlap bilýän, şo saýlanyňy select edende UI'da wagt berilýär. Sonra olurýar. Şol action etýän eken. Şol nähili görýär. Kinoda gamifikasiýa bolarýar. Gozukly bahala görýärmi şu? Netflix'te bar ha? Netflix'te bar. Ay aslında orkany. Çynmaýsa. Ýöňe bir aýtdy şunu, ýöne serial diýen ýaratdym hadi. Serial ýöne şol adjeli kino çykarpdyr. Şoňa degişli gamifikasiýa. Sawol geleniňe Ihlas Kerimowyň account'una goýaryn, okey? Account'una goýaryn, birden soralar bolsa, şoda da görüp bilersiň. Şoň üçin dinleýäniňiz üçin sag bolun. Ýene geleniň üçin sag bol, paýlaşanyň üçin başda täze. Ýene podcast, experience share, oyuny barda jogap aýdyp berersiň kiçiräçik indikede. Sizem täzeliklere garaşyň. Saygdary dinleýänmi? Başga kim dinleýän? Suizi. Täze ýüz. No. Aýsy çamer betde. Elbetde ha. Azat saçyn täze aýdym gatyp. Sen gelende ýa. Sen gelende bägül-güllerdi, sen gelende dağdy gül açar. Sen gelende gatyp. Şu wagt reklama bolýar ýa. Ya, ugradaýan gözünde kesip şunu. Muşyk mesela. Kesmeýän şu ýerini gorkadýandyr. Mesela. Gitýändir şu ýer. Problemi.